Türkmenistanlar köpçülüklerin häsiýetde teziplerden, palçylardan, porhanlardan we şoňa meňzeşlerden haray gözläp başlady. 90-njy ýyllaryň aýaklaryna bolşýaly Türkmenistanyň göwüni çökkürlükden we depressiýadan ejir çekýän raýatlary köpçülüklerin häsiýetde mollalardan, ahunlardan, palçylardan, ekstrasenslardan we porhanlardan haray gözläp başlady diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji ýanwarda Aşgabatdan habar berdi. Döwletçiň ykdysady krizise sebäp boldy. Häkimiýetlerden problemalaryň çözgüdüni bil baglamaýan adamlar primitiv ýollar arkaly öz problemalaryny özleri çözgüt tapmagy tinanşýar diýip habar çaýdýar. Bu ýagdaý bir topor şarlatanlaryň, kezzap aldawçylaryň hemde baryp ýatan hilegärleriň döremegine getirdi. Adamlar olaryň kömegine ýüz tutmak üçin bir näçe günläp nowata garaşýar diýip habarçy Aşgabatdan maglumat berdi. Onuň sözlerine görä adamlar palçy we porhanlardan haray tapmak üçin ýüzlerçe kilometr ýol töküp müňlerçe manat harçlaýarlar. Olara ýüz tutýanlaryň hataryny ören köp ýokary wezipeli emeldarlar hemde täsirli adamlar bar diýip habarçy sözüne goşdy. Onuň öwrünen maglumatlaryna görä TV morlalary palçy porhanlara ýüz tutýan raýatlaryň problemalary dürli-dürlüdür. Meselem olara çiş keselleri bilen ýüz tutýanlar bar. Özlerini terk eden adamsyny ýygyny dolamak üçin ýüz tutýan aýallar bar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň öz problemalaryna çykalyp gözleýän raýatlary, palçylary we tewiplere ýüz tutmagy mejbur edýändigini aýdýarlar. Türkmen hökümeti we mediýasy ykdysady kynçylyklar bilen baglanykda ilatyň agyr göwüni çökkünligi başdan geçirýän agramly böleginiň problemalaryny ikrar etmeýär.